Yo, men bilemok da men balnitsada işleyen içkiler başgaça urlaşýar. Narkomanlar ya şoňa zatlar ullanýanlar başgaça urlaşýar. Şoň üçin bilemok, belki men ýalňyşýandyr. Men söz berip biljek däl. Ben sana bir daha aýdym mı? David. David, senin bratyň var, ana aýtjaň bratyň. Ana şol hakykatdan çekip çykýar. Oton realny kurýar. Bilemem. O nämedeki şagal hem içe hem çekke. Şonuň üçin o efirlerde öňü serýärmi, o adamlar bilen keyip etýärdi. Ondan Kurbanov bar. Kurbanov hakykatdan içip çykýar. O zaten kırmızı pomidor ýaly, yani çykyş edende zadında. Öňü serýärmi, näme dil näme dip başlaýar, zaplitasiýa dip başlaýar. Haýsy Kurbanov? Barber sanday. Dünya lideri Murat Kurbanov, dünya lideri. Oh, sen Türkmenistan'ın lideri değil ol. Dünya lideri, dünya.